Assalamu alaikum hurmatly garaşdary baqy tarapy ýurtmyzdaky täderker hem habarlar bilen tanışdyran Watan Habarlary gepleşmeli aşýas. Garaşdary baqy tarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezident bilen parasaty ýolbaşçylygyny alyp barýan işler berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne münasip ýürüleri bilen üstünlik guraşany. Munyň şeredini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 21 iyunlu hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhamedov Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oýsyna toplumyna gödegçilik edýän ornmatarnyň hemde Mary welaýatynyň we etraplarynyň häkimleriniň gatnaşmagyny sanly ulgy markaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyny ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatary Orad Gelliýew gally orogynyň alınıp barylşy ýetişdirilen hasyly belenen möhletlerde we ýetkisiz ýygyna almak maksady bilen görülýän şäherler barada hatabat berdi. Mary welaýatynyň häkimi Anny Berdiýew owa hujulyk budugyny öňde goýulan wüdepleri üstünlük durmuşa geçirmek boýunça alınıp barılan işler barada hatabat berdi. Soňra Mary welaýatynyň etraplarynyň häkimleri häzirki jogapkärlik mewsümde alınıp barılan işler barada hatabat berdiler. Döwlet başçylarynyň taýlary netijesinde agy ekin meýdanlaryna ýetişdirilen buğday hasylyny iň soňky dänesine çen ýygyna almakda dördüp berýän amatly şertler aýratyn bellälikler. Milli liderimizin ýurdumyzy azyk bolçulugyny üçin etmek bardy. Öňde goýan wüdepeleriniň ýerine ýetiriş bardy da habar berildi. Häkimler öňde goýulan ähli wüdepeler ýerine ýetirmek bilen mundan beýlegem ähli güýç gaýratlaryny gaýgyrman işejekdiklerini inanyrdylar. Hormat prezidentimiz azyklyk gallanyň şu ýyl üçin taýýarlanýan mukdaryny üçin etmek uğruna zerur taýlalaryň edilmeligini bellemek bilen bu uğurda alınıp barýan işlerde tijenmegi tapşyrdy. Döwlet başçylarymyz öňde goýulan wüdepeler dol ýerine ýetirmek üçin ähli taýlalary etmeň zerurdygyny belledi. Hormat prezidentimiz ýygynalyp alynan hasylyň ambarlarda we elevatorlarda talbalaýyk saklanmak üçin hemme zerur şäherler görmegi tapşyrdy. Milli liderimiz gazanlýan ösüşleri kanagatlanma bilen melledi we mewsüme gatnaşýanlary alyp barýan işler üçin minnetdarlyk bildirdi. Yetişdirilen hasyly ýetkisiz ýygyna almak uğruna mundan beýlegem ähli zerur şäherler görmegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz iş maslahatynyň maşynyna bayramal etrawynyň täze ýoldaýan birleşiginiň kärnişdi. Ýağmur geldi, Oratdyýew bilen sökütde şoldy. Milli liderimiz kärnişiniň armasyny ýetirip öýçerleri owa durmuşynyň ýetişdirilen şu ýylky gally hasylynyň ýagdaýy bilen gyzyklandy. Oratdyýew milli liderimiziň işlemege dördüp berýän hemme tarap bilen oňoýly şertler üçin taňry ýalkysyny aýtdy. Ol döwlet başçylarynyň taýlalary netijesinde şu ýyl etrapda buğdaýyň ýokary hasylynyň ýetişdirilendigini we hasylygynyň gowdugyny aýtdy. Oratdyýew 37 ýyldan bäri kärnişçi bolup işleýändigini, kärni ýerine buğdaý, gowaçy we beýleki owa hujulyk ekinlerini ösürip ýetişdirýändigini habar berip, özüniň 20 hektar kärni ýeriniň mardygyny, nesip bolsa onuň her hektarynyň 30 sentlere ortaça 60 tonna goly buğday hasylyna garaşýanyny gowunç bilen aýtdy. Döwlet başçylarymyz orokdan soň kärni ýerine aralyk ekinem ösürip ýetişdirmeň ýagdaýy bilen gyzyklandy. Kärnişi buğday orogundan soň öz ýerine güýzlük gan sugunlaryny ekmegi meýilleşdirýändigi barada habar berdi. Kärnişi döwlet garmany tapşyrylan hasyl üçin hataplaşyklaryň wagtly geçirilýändigini aýdyp, şu ýylky buğday hasylynyň 1 hektarynyň ortaça 1545 manada we jemi 20 hektardan 31.000 manada goly arasy ýerdeji almaga garaşýanyny habar berdi. Şeýle sökütdeşligiň dowamyny Oratdyýew kärni ýerineki işlerden başga da millik ýerine gök bakça ekinlerini ösürip ýetişdirýändigi we mallaryny feredýändigi, şunuň ýaly maşgalasyny 2 oglunyň we 1 gyýdynyň mardygyny, kiçi oglunyň daýhan birleşikde kärnişi bolup işlemek bilen 2 hektar ýerde gowaçy ösürip ýetişdirýändigi barada aýtdy. Sökütdeşligiň ahyryna gallaçy kärnişi işlemek we toprokdan bol hasyl öndürmek üçin dördüp berýän ähli zerur şertler üçin hormat prezidentimiz köp sag bolsun aýtdy. Gally watanyň baýlygy, ýaşaýyşyň gözbaşy. Şoňra da türkmeniň daýhançylyk kärni ýaş ösdürümlerde öwretmeli, ýaşlarymyza daýhançylyk kärni höwesi we söýgüni artdyrmaly, milli liderimiz aýtdy. Sökütdeşlik tamamlanandan soňra hormat prezidentimiz maslahatçylary ýüzlenip bir näçe tapşyryklar berdi. Milli liderimiz gally orog bilen birlikde welaýatyň gowaçy meýdanlaryna ýydyk işleriniň agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda öz wagtyny geçirmegini üçin etmek barada tapşyryk berdi. 22 iyunlu hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhamedov Leva polatyny iş taparyny urdy. Döwlet başçylarymyzyň şoray paýatymyzyň halkara howa mendirinden düşüp, biraz wagtdan soň Türkmenawa şäheriniň halkara howa mendirine gondy. Bu ýerde milli liderimiz mehirli garşylandy. Ulat häkimi hormat prezidentimiz Sewitiň gallaçylarynyň döwlete däne tapşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirendikleri barada hatabat berdi. Milli liderimiz hoş habar kabul edip, ulatyň ekrançylarynyň bu Sewitde medenet hepdeligini
geçirilýän günlerini gadanyn zähmet ýeňişiniň ähmiýetini nyktap, hemmeleri goşa bayram bilen gutlady. Ýurdumyzda ilkinji bolup şertnamalaryň borçnamasyny ýerine ýetiren lewaply gallaçylaryň Watan Habarlaryna 310 000 tonadan gowrak ak buğday tapşyranlyklaryny berläp, döwlet başlary bu üstünlüğün gallaçy daýhanlaryň, kampaniýaçylaryň, däne daşaýan awtolog sürüjileriniň, welaýatyň ähli owakyjylyk işgärläriniň ihlasanyň zähmetiniň netijesini aýratyn nyktady. 23-nji ýylyny Liverpool-Atran iş taparyň şäherlerini hormat prezidentimiz Kerki şäherinde halkara howa menzilini hemde Türkmenawatda Türkmeniň Agoý binasynyň açylmagy münasibetde dawra gatnaşdy. Türkmenistana halkara ölçeglerine laýyk gelýän uluw ulgamynyň ýakly ugurlaryny öz üçin alýan ugurdaş multimodal düzümler dördülýär. Hormat prezidentimiň düküşory Kerki şäheriniň halkara howa menziliniň düküşor meýdançatyna gondy. Soňra milli liderimiz awtologyny dawarlaryň geçirilýän ýerine tarap ugrady. Täze howa menziliniň çäklerini uly bayramçylyk we ýokary ruh göteriliş tawarlandy. Hormat prezidentimiz bu ýere ýygnananlara we watandaşlarymyza ýülenip, gadymy lewap topragyny welaýatyň zähmetli hemde bagtyar ilaty bilen bilelikde mukaddes garaşlymyň şanly 30 ýylyk münasibetli geçirilýän medenet hepdeligini çägini birnäçe diskalaryň açyljakdygyny belledi. Döwlet başlarymyz hemmeleri Türkmenistan parahatçynyň onanşmaň watan ýylyny dawarasy uludan tutulýan medenet hepdeliginiň başlanmagy bilen tüýstürekden gutlap, onuň çäklerini guralýan şäherlerde halkymyzyň öz bolşy däpdi surlarynyň berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň belent ruhunyň we dörejilik güýjüniň aýdyň beýanyny tapýanlygyny nyktady. Bagtyar türkmen iline toýlar toýulaşýar. Bugün biz goşa toýa şaýat bolýas diýip milli liderimiz aýtdy. Geçirjiligi sagatda 100 ýolagşan ýetdiren täze howa menziliniň taslamasy bu ulgamda täzeçil tehnologiýalar we öňde barjy gadananlar gözüňe tutulup ýerine ýetirildi. Milli liderimiz ähli ugurlar boýunça halkara ölçeglerine hemde bildirilýän talaplara kywap gelýän hasawalş enzamlary bilen tanyşyp, olaryň ýerine ýetirýän işi, tehnologik häsiýeti we ulanş artykmyşlyklary bilen gyzyklandy. Howa menziliniň toplamy öňde barjy ýürütürüşdirilen enzamlar, şolfanly, howpsuzlyk we hyzmat ediş ulgamlary bilen enzamlaşdyryldy. Şu ýerde hormat prezidentimiz dawraly ýagdaýda Kerki täze halkara howa menziliniň ilkinji ýolagçy Müniş Petegem gowşurly. Beýikligi 31,7 metr, dolanýyş diňi bolan umum meýdany 2221,4 metr ýolagçy terminalynyň 3 gatly binasynyň keşfine öz bolşy bede we inžener tehnika çözgütler öz beýany tapdy. Bu ýerde dünýäniň häzirki zaman binagarlygy, milli binagarlygyň nusgaw däpleri bilen sazlaşyk goşýar. Şäheriň ýerleşýän ýagdaýyny gözüňde tutanynda aýratynam Sewitiň ýurtlarynyň milli ykdysady ötüş meýilnamalaryny we ulug taýdan özara baglanşygynyň ýokurlanýanyny nazar almak bilen Merkezi we Günorta Aziýada täze howa menziliniň geostrategik ähmiýeti artýar. Şeýlelikde Kerkiniň howa menzili ýer ýüzüniň şu bölegini parahatçylygyň, ynanşmaň we durnuklygyň putulandyrylmagyna ýardam edip, dostlugynyň öz bolşly howa köprüsine urilýär. Milli liderimiz sany video argatnyşyk ulgamy arkaly dawra atnaşýan halkara gurumalaryň ýolbaşlarynyň çykyşlaryny digledi. Ilkinji çykyşdan howa uluglarynyň halkara assosiasiýasynyň Türkiýe, Orta Aziýa we Azerbaýjan boýunça tewitleýän menejeri Funda Çalasar döwlet başlarymyzy türkmen halky bilen bu wakanyň şatlygyny paýlaşmak babatda dördülen mümkinçiligi üçin tüýstürekden hoşallyk bildirdi. Soňra Raýat Aviasiýasynyň halkara guramasynyň aeronavigasiýa bürosynyň monitoring we gözegçilik boýunça direktorynyň ornamatyry Denis Güýndon çykşetdi. Ol hormat prezidentimiz täze howa menziliniň açylmagy bilen tüýstürekden gutlap, Türkmenistanyň raýat aviasiýasynyň taryhyna bu möhüm waka göni argatnaşyk arkaly gatnaşýanlygyny ören şatlygyny beledi. Şunun bilen maňlykda Kerki halkara howa menziline ýerleşýän ýeriniň 4 harply UTAY koduny berilip, onuň neşir etmek üçin ICAO-nyň resmi namasyna girdilendigini bellemek gerek. Soňra München halkara howa menziliniň dolanýarjy direktory Ralf Gaffel çykşetdi. Ola döwlet başlarymyzy we dawra gatnaşanlary Kerki halkara howa menziliniň açylmagy bilen gutady. Munyň öňde Sewitde ýolagçy gatnadyrylygyny we ýük daşalyşyny ösürmekde uly ähmiýeti eder. München halkara howa menziliniň dolanýarjy direktorynyň nataşýaly halkara raýat aviasiýasy bardaky konwensiýanyň 14-nji goşundysyna laýyklykdy. Kerki howa menziliniň sertifikasiýalaşdyryş standartlaryna laýyk gelýändigini tasdiklamak öz üçin uly hormatdyr. Bu howa menziline degişli güwannama goşurly. Soňra Kerki halkara howa menziline täze Boeing 777 ýolagçy hemde harby uluw uçur gonurly. Howa menziliniň emeli uçuş konuşdy olagyny häzirki zamanda duýduruş, ornitologiki, radio texniki, navigasiýa ulgamlary bilen enzamlaşdyrylandygyny bellemek gerek.
Onun uzunluğu 2700 metre, eni bolsa 45 metre deňdir. Emeli uçuş konus zoologunun garalarına uçurları öwürme üçin meýdançalar bar. Şeýlelikde täze howa menziliniň işläp başlamak bilen milli aviasiýanyň ötüşini ýene-de bir kuwwatly eteri berildi. Munyň özi milli ykdysadyýetimiziň ekli puduklary, köp taraply döwlet gatnaşyklaryň ekli uğurlar üçin uly ähmiýete eder. Amderiýanyň kenaryna ýerleşýän Kerki şäheri Lewap welaýatynyň tutuş ýurdumyzyň senat we uly düzümleriniň işin kemaly gelýän merkezleriniň biridir. Gadymy döwürlerden mäýär Türkmenistany Günnugor bilen Günmataryň, Demirgazyk bilen Günortanyň sowda hemde medeni ýollaryny baglanşdyran 7 ýoluň çatyry diýilip atlandyrylypdyr. Ýurdumyzyň şäherleriniň adamda sivilizasiýasynyň ötüşini ägir dil orny ýeleýän beýik ýüpek ýoly geçipdir. Şoň orada Döwrwap transkontinental ýollaryň çatyryna ýerleşen Türkmenistan häzir ady rowaty urulan bu ýoly täze görnüşde gaýtydyn dikeldi. Kerkiniň halkara howa menzili häzirki döwrüň talaplaryna hemde halkara ülümlerini, ilkinji nowatda bolsa uçuşlaryň howpsuzlygyny we ýolagçylara edilýän hyzmatlaryň ýokary derejesini üpşin etmek babatda ýokary talaplara laýyk gelýär. Milli liderimiz şanly waka münasibetli hormatly mehmanlaryň kitabyny ýadygarlyk ýazdy. Türkmen Howa Ýolları Agentliginiň işgärleriniň adynyň döwlet başlygynda ajaýyp haly sowut berildi. Mukaddes garaşdyrmyzyň 30 ýylyny wesilen ýylly täze howa menziliniň ulanmagy berilmegi iklimiň iri ulug logistika merkezi, Aziýa bilen Ýewropany birleşdirýän esasy halka hökümini watanymyzyň eýleýän ýorlugyny berkitmek boýunça döwlet başlygyndyň toplamlaryň strategiýasyny durmuşa geçirmek ýolunaky nowatdaky möhüm ädimdir. Hormatly prezidentimiň dünýä jemgyýetçiliginiň ikraryny we gollawyna eýe bolýan netijeli başlangyçlary sewit we äklimi derejesinde awadançylyk we durnukly üçin bekfitlerini kywap gelýän, özar bekfitli sowda gatnaşyklar artdyrmak uğruna ýurdumyzyň ören uly yssaşyr kuwwatyny amala aşyrmagy gönükdirlendir. Döwlet başlygyndy gelnanjyly bilen täze uçurdy Kerkiden Lewap welaýatynyň merkezine uraýan ýaş satynjylary akpata berdi. Uçurdy ýaş satynjylaryň durmuş toýy münasibetli guralýan dawra dowam etdi. Hemmelere toýy sowgatlary gowşurly we süýji nygmatlar ködürlenli. Şeýlede döwlet başlygynda bagtyar juwanlaryň toýy çakyly gowşurly. Türkmenabadyň halkara howa menziline gelenden soň milli liderimiz Türkmen halkynyň asyrlaryň dowamyny kemaly gelen öz boşly däplerini laýyklykdy. Ýaş satynjylary ýene-de bir gezek akpata berip gutlap, olary bagtyar we awadan maşgaly durmuşyny ardyp ötdi. Şu şatlykly günüň ýaş satynjylar hemde olaryň ýakynlar üçin aýratyn ýatdan çykmajak waka öwürlendigem şüpgesizdir. Gelinalja mahsus bolan milli desturlar berje edildi. Şunyň bilen maňlykda hormatly prezidentimiň amala aşyrýan giňerimli we asyrly işler netijesinde Türkmenistana ata-babalarymyzyň parasatly däplerini, halkymyzyň ruh, ahlak we maşgaly gymmatlyklaryny aýagly saklama we dowam etdirmek uly ünsürliýär. Häzirki wagtda şol däpler täze many mazmuny bilen baýlaşdyrylýar. Döwlet başlygyndy awtologda howa menziliniň Türkmenabadyň köp ugurly hassahanasyny tara urdy. Bu ýerde hassahanyň öňündäki meýdançyda hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň saglyk uğraş we derman senat ministrini, welaýatyň etraplarynyň hassahanalarının çağılar bölümler üçin niýetlenen Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howanarlyga mätä çağlary himayet bermek boýunça haýyr sakawat gaznasyndan täze tiz kömek awtologlarynyň oňsynyň açarlaryny uşurdy. Lukmanlar saglyk uğraş ulgamynyň maddi injamlaryň binýadynyň ýetgiderli berkidilmegi, pudogo täzeçil teknologiýalaryň sanly ulgamyň ornaşdyrma uğruna edýän taglalar üçin milli liderimiz tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar. Olar bu ulgamyň ýetgiderli döwrüp aşdyrylýan we berkidilýän tekniki parkyň üstüni ýetirer. Soňra hormatly prezidentimiz täze gurulan Türkmeniň Agoý binasynyň açylyş dabrasyna gatnaşdy. Bu bina Türkmenabadyň täze binagarlyk gymmatlygyny urly. Şäheriň beýtarap Türkmenistan şaý ýoluny hemde Altygarly köçesiniň çatyrygynyň golaýyny peýda bolan bu ägirdili durmuş medeni maksady desga milli liderimiziň 2018-nji ýylda gol çeken kararyna laýyklykda urly. Milli liderimiz 5 welaýatyň we paýtatymyzyň hormatly ýaşlylar bilen bilelikde ýygnananyň şowkunly el çarpışmalary asyny toý bagyny kesdi. Lewap welaýatynyň milli saat gurallary topary milli liderimizi joşguly çykyşlar bilen garşylady. Bu ýerde giňerimli sergem ýaýlanlanyrly. Onu milli amal haşam sunuwatynyň we dürüjliginiň halk senetleriniň önümleri görkezildi. Bu sergi Türkmen halkynyň köp taraply
taplı dörüjülük zekiyinin aydın suutnamasına urly. Hormat prezidentimiz binanyň bedeginiň aýratynlyklary hemde umummilli we halkara ähmiýetli dürli şäherleri bayramçylyk dawarlaryny geçirmek üçin bu ýerde döredilen şertler bilen tanışdy. Türkmeniň agoýy ähli görkezler babatda dünýä ülümlerine dowlaýy gelýär. Bu bina döwürwap guruluşy timarlaýyş terişçilerin ulanma arkar urly. Binanyň içki bedegi öz bolşulygy hemde milli öwüşgünler bilen tapawutlanýar. Desganyň bedegine haly göýleri türkmen ýurtlaryna mahsus bolan bedeg usullar ulanýar. Türkmeniň agoýy uly toplumdan ibaratdyr. Ol özüne 3000 orluk sadaka jaýyny durly şäherleri geçirmek üçin niýetlenen açyk meýdançany, awtoduralgany, tekniki bölümi we beýleki desgallary birleşdirýär. Türkmeniň agoýy ýurdumyzyň şäher guruluşynyň kädirki talaplaryny hemde milli binagarlygyň aýratynlyklaryny nazara almak arkaly urly. Bu giňerini tatlamanyň amala aşyrmagy türkmen halkynyň özüniň taryhy meden mirasyna aýywly garaýanlygynyň, döwürleriň ara baglanşygynyň hemde gadymdan gelýän milli deýepleriň dowamatllygynyň aýdyn suutnamasy bolup durýar. Bu ýerde şanly waka münasibetli Türkmenistanyň syngot ustalarynyň bayramçylyk konserti boldy. Türkmeniň agoýyny emele gelen ruh welentlik we bayramçylyk ýagdaýy türkmenistanlaryň gün saýyn rowanşlanýan garaşdyry baky tarapatyny hakyky buýsanjynyň aýdyn beýany urly. Bu konsert çykyşlaryň köp türlügi bilen tapawutlandy. Olarda ýurdumyzyň medeniýetiniň baý kuwaty öz beýany tapdy. Çykyşlarda edip watanymyz hemde berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň ýegürdül özgörtmeleriniň başyny başlan milli liderimiziň beýik işleri, mehrban toprağımyzyň gözelligi, müdümi adamzat gymmatlyklary wasp edildi. Konsertiň ahyryna oňatlaşanlaryň ählisiniň ýerine ýetirmegini alqyşda arkadaga atly aýdym ýaňlandy. Bu aýdym türkmen halkynyň özüniň milli lideri bilen jewsligini aýdynlyk bilen görkezdi. Döwlet başlanynyň parasatly ýol başçylygyny garaşdy watanymyz deňsiz taýsız üstünlükleri we ötüşeýi boldy. Milli liderimiz türkmeniň agoýynyň eýwanyny hormatly mehmanlaryň kitabyna ýadygärlik ýazgy ýazdy. Soňra döwlet başlanynyň bayramçylyk sadakatyna gatnaşdy. Sadaka tamamlanan soň milli liderimiz ýygnananlar bilen hoşlaşdy we bu ýerden ugrady. Şol güni döwlet başlanynyň Aşgabatda gaýdyp geldi. Lewa polatyna geçirilen dawarlar garaşdy. Baky Türkmenistanyň taryhy ýyl ýazgysyny täze ajaýyp wakalar bolup girdi. 24 iyunny hormat prezidentimiz Watan Habarlary Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet neft kompaniýasynyň ýolbaşçysy Ravno Abdullayew kabul etdi. Işçi we netijeli ýagdaýda geçen duşuň dowamyny Türkmenistan hemde Azerbaýjanyň ägirdül ykdysady, energetik we ulug logistika kuwaty ýedigi, munyň bolsa möhüm produklardaky netijeli gatnaşyklar ösdürmek üçin ägirdül mümkinçilikleri açýanlygy bellenildi. Şunyň bilen malykda neft gaz senatyna gatnaşyklaryň geljegi we bu ordu bilelikdäki tatlamalar ýerine ýetirmek boýunça alışmalar boldy. Şeride Hadar deňiziniň dostluk ýatagyny uglevodoros serişçilerini gözlemek, işläp taýýarlamak we özleşdirmek bilen baglanşykly meseleler aral maslahatlaşyldy. 25 iyunny hormat prezidentimiz Watan Habarlary ministrler kabinetiniň sanly ulgy markaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onda döwlet turmuşynyň ileri tutulýan meseleleri hemde möhüm resminamalaryň barnäçetiniň tatlamalaryny feredildi. Hökümetiň sanly ulgy markaly geçirilýän mejlisinde gün tertibindäki meseleler boýunça hatabatlar berildi. Watanymyzyň gülle besmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan beýlegim gowlandyrylmagy bilen baglanşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormat prezidentimiziň ýolbaşçylygyna amala aşyrýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadymyzyň durnukla düşünüp üçin edilýändigi hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy bellenildi. Hormat prezidentimiziň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň keskitlenen işleriň dol ýerine ýetirilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli uğurlardaky ötüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sağlaşyk ýokary netijeler üçin eder diýip hormat prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenmegi ötüşi adetimizi öňe düşlük adanma mümkinçilik berýär. Şunukda nazardan biziň her bir işimiz üstünlüklüň esasyny düzmeler. Ma'lum bolşýal ýeri watanymyzyň gülle besmegi we halkymyzyň awadançylygy barada kalady. Giň meşhurly oňyn özgörtmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başlanmadyň hemişe üns merkezinde durýar. Şol özgörtmeleriň üstünlükli durmuşa geçirmek netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeler gazandy. Hemde geljege önemli garaýar. Türkmenistanyň daşary siýasaty odolky ýaly giň erimli hyzmatdaşlyk etmäge gönükdirler. Ýurdumyzyň ykdysadyetiniň ösüşine gazalylan depkin durnukly saklanýar. Kabul edilen ähli durmuş maksatnamalar üstünlükli durmuşa geçirilýär. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli başga da bir näçe meseleler garaly bolar boýunça degişli çözgütler kabul edildi.
26 iyunny hormatly prezidentimiň Gurbanguly Berdimuhammedow Owuzhan adyny köşkler toplumyny Gargada Respublikasynyň Türkmenistana täze bellilen adatda naşr we doluk tiyal ilçdi Talan Sultanow kabul etdi. Milli liderimiz duşuk geçirilýän ýere barýaka ýolagry Owuzhan adyny köşkler toplumynyň abadanlaşdyryş derejesi, suw çuwdurumlarynyň ýagdaýy, dürli baglary edilýän ýydyk işleriniň hili bilen gyzyklandy. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli kunjoklaryna bolşy ýaly paýtagtymyzda şeýle idare ediş merkezlerine ekologiya derejesiniň ýokary halkary ölçeglerini kybap gelmegine möhüm ähmiýet berilýär. Soňra hormatly prezidentimiz şu ýerde Gargada Respublikasynyň adatdan naşr we doluk tiyal ilçini kabul etdi. Ol döwlet başdanymyza ynanç hatyny owşurdy. Duşuň dowamyny sewda ykdysady gatnaşyklar giňeltmek mümkinçiliklerini ünsürli. İki tarap bilen artýan gyzyklanmalar we iki ýurdun milli ykdysadyetleriniň özara baglanyşygyna nazar almak bilen bu ugurda äger dur kuwatyň bardygy bellenli. Hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen dördülen sewda ykdysady, ilmi tehnik we insanperwer hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen gargy toparynyň işi iki tarap bilen ýalanlaşyklaryň durmuşy geçirmegine gönükdirlendir. Hepden möhüm wakalary hormatly prezidentimiň ýyl bekfetli özgörtmeleriniň rowanşanýanyny watanymyzyň ähli wagtda ýokary dep günlerde ösýanyny näşgar etdi. Şugun yurdumyzy medeniýet we sunawda işgärleriniň hemem magtumuly pragynyň şygyryýet gününe davaranlardy. Türkmeniň Ağoýy binasyna sunawda saatlarynyň gatnaşmagyna konsert bilen tamamlanan medeniýet hepdeligi 2021 çäresiniň ýapylyş dabarasy huş sene başlandy. Bayramçylyk dawaralary Türkmenaga şäheriniň taryhy merkezine ýerleşen we türkmen nusgaw şahyrlarynyň ýeditiniň ýadygarlygy oturdular. Ýedigen feýilgähine başlandy. Bu ýerde görnükli akyllar şahyr Magtumuly pragynyň ýadygarlygyny gulletlerini goýmak dabarasy boldy. Ýadygarlygyň etegine goýulan azaýyp gulletleri halkymyzyň akyllar şahyryň dörejülük miratyna çuňur hormat goýýanynyň aýdyň beýanyna öwrüli. Hormatly prezidentimiň bu şanly waka münasibetli ýiberen gutlagyny beýik nusgaw şahyry we ýurdumyzyň medeniýet işgärlerini hormatlamak şäheriniň bilelikde geçirilmegine çuňur manynyň bardygy barada aýdylýar. Magtumuly pragynyň umman ýalçygyret dünýäsi ýazyjy şahyrlarymyzyň başy tadanlarymyzyň nusgalyk dörejülük mektebine öwrüli diýilip, milli liderimiziň gutlagyna bellenýär. Türkmenabada ýurdumyzyň iň gowy dörejülük toparlary milli medeniýetimiziň we sunawatymyzyň dürli ugurlary boýunça çykyş etdiler. Türkmenistan paragatçylygyň we naşmaň watany, hemem watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllygynyň bellenýän ýylyna geçirilen medeniýet hepdeligi 2020 şanly seneleri giňden dawarlandyrýan jemgyýetimiziň ýokary uruk galkynşyny görkezdi. Türkmen Ağoýy binasyna geçirilen sunawda saatlarynyň konserti forumyň jemin jemlemek bilen oňa gatnaşylarda ýakymly täsirler galdyrdy. Ýurdumyzyň 5 welaýatynyň artistlarynyň, aýdymçylarynyň we folklor toparlarynyň bilelikdäki çykyşlary halkymyzyň baý meden miratyny we bu urda häzirki döwürde ýeten derejesini görkezýän video şekilleri bilen utgaşdyryldy. Konsertiň dowamyna halk aýdym taýlaryny, häzirki zaman sunawat eserlerini, aşky lirika aýdymlary we milli şahyrany we nusgaw saz eserlerini möhüm orun degişli boldy. Magtumuly pragynyň goşky teatrlaryny döredilen eserler berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, arkadagy prezidentimiziň beýik işlerini wagt edýän döwrüwap çykyşlar bayramçylyk çäretiniň baş bedegine öwrüli. Çykyşlar häzirki we geljeki nesiller üçin gymmatly ruhy ahlak wesiýetlerinden, ajaýyp dörejülük miratyndan ibarat bolan akyllar şahyry beýik Magtumulynyň nurany eserlerine bagyşlandy. Asylly däbe görä, sunawda satlary öz hüner bayramçylyk münasibetli täze eserler döretdiler. Meşhur aýdymçylaň, ýaş ýerni ýetirjileň, dörejülük bätleşikleriniň ýeňjileriniň çykyşlary, gadymy saz eserleri bilen häzirki zaman aýdymlarynyň, joşgunly estrada we tans çykyşlarynyň saýlaşygyny öňüne jemläp, bilen teňleriniň nowatdaky beýanyna öwrüli. Ajaýyp sahnada bayramçylyk münasibetli taýýarlanan sahna eserlerinden parçalar görkezildi. Şuň ýaly davaral pursatlary bilen utgaşýan çykyşlaryň çäklerini we hormatly prezidentimiziň 2021-nji ýylda medeniýet hepdeligini geçirmek hakyna kararyna laýyklykda sunawat forumuny Lewap welaýatyndan Mary welaýatyna geçirmek şähereti boldy. Mumadamdat meçhörne gymmatly hökmüne ikrar edilen we milli medeniýetiň ruhy güýjüni, taýlaşyň kuwatyny öňüne jemleýän gadymy kuştepdi tansy konserde aýratyn bedeg berdi. Medeniýet hepdeligine gatnaşçylar hormatly prezidentimiziň adyna ýüllenme kabul etdiler. Gahrman arkadagy dillerde sena ady bilen ýanglanan beýik owazly aýdym Türkmeniň Ağoýy binasyna geçirilen bayramçylyk konsertiniň jemlenmesine öwrüli.
Şuun Türkmenistan'ı medeniyet ve sunuğu işgallerinin kemem Mağtumulu Prağı'nın şığıriyet günü giyingden velenli. Bayramçılık davraları Mağtumulu'nun yadigarlarının yanına Aşkabad'ın tarihi merkezindeki paytahtımızın esası şah yollarının biri, Beyik Şahir'in adını oturuyan şah yolun uğruna yerleşen seyilgakta başlandı. Bu yerde akıllar Şahir'in beyik eserlerine ıqrarnamı Berent Ähengde kemem ähli döwürlerde many mazmununu yitirmeyen öz eserlerine watanny bolan çäksiz söýgüsine kemem edermenligine Berent sarpanyň nişan hükmüne gül goýmak dawarasy boldy. Bugün Şahir'in durujuna sarpa oyan köp sanly adamlar Aşgabatyň iň gözel künjekleriniň birine ýyganlar. Ilki bilene ýadygarlygyň etegine halkymyň bahatyna ýetip bolmajak mirasy, Mağtumulu Prağynyň zekiyiniň kememi edebi mirasyny Berent sarpanyň nişan hükmüne hurmat prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyndan ajaýyp gülle ses goýuldy. Soňra jemgyýetçilik kurumlarynyň wekilleri, hormatly ýaşullar, alym kememi medeniýet durly ministrliklaryň we puduklaryny durunuş idaralarynyň, paýtagtymyň häkimläriniň wekilleri kemem taryp ýaşlary gülle selerini goýdular. Mağtumuluň ýadygarlygyny töwrüne emelerini ajaýyp halyny ýatladýan gülle seleri türkmeniň beýik ogruny halkyň söýgüsiniň kemem Berent sarpanyň beýanlary. Gülle seleri öz dörejiligi bilen durly neseleri baglanşyran şahira Berent hurmat sarpany alamatlanýar. Enşeme atarlardan soňra Mağtumuluň öz dörejligini beýan eden beýik taglymlary oňa watanyny bolan çäksiz buýsanjy Türkmenistanda ýaşaýan adamlar üçin beýleki döwletlerde ýaşaýan raýatlar üçin ýakyndyr, hemem düşünüklidir. Beýik zekin üçin serhet ýokdur, hemem ol döwri we arkadaşlara garamazdan insan kalbyny torgundurmaga goýup bolar. Kalby anamy köňlü ylhameriýe medeniýet diýen şygarlaryny ýaýwanlanan köpeýüşüne çykyşlary, belli türkmen artistlary, estrada aýdymçylary gatnaşdylar. Köp sanly tomoşaçylar çykyşlary joşgunly el çarpyşma bilen garşyladylar. Olaň her birine halkymyň öz bolşy diýip tesolary şeper beýan tapdy. Konsert maksatnamasyna gadymy desanlar kememe häzirki zamany aýdymlary, paýtagtymyň tanys toporlaryň çykyşlary sadaşlyk goşdy. Mağtumuluň Berent Pähim paýgatyndan emeleren ajaýyp goşgular, halkymyň hasır uran köp asyrlyk arzuw hyýallarynyň senat hökmüne ýanlandy. Gadymdan beri türkmenligiň milli ruhunyň sütüni diýen ajaýyp dörejilik ýollarynyň waspyna uruly. Bu ajaýyp bayramçylygyň halpary ýagtylanýan öwüşgünleri ajaýyp watanymyzyň durmuşyny baýlaşdyrýar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe täze üstünliklere kememi ýeňişlere ruhlandyrýar. Toýlary toýa ulaşýan gararsız baky bir tarap ata watanymyzyň milli sene namasyna şany seneleriň biri bolup giren medeniýet we sunugat işgärleriniň hemde Mağtumulu Prağynyň şahsiýet gününe başlanyp Ahali vilayetine guralan giň gowrunly dawara Mağtumulu Prağynyň hormatyna bina edilen ýadygarlyga gül çemenleri goýmakdan başlandy. Bayramçylyk münasibetli Ahali vilayet häkimliginiň vilayet bilim hemde medeniýet müdürlükleriniň guramaklaryna Babaday han etranyň ýary gökçe owasyna ýerleşýän günnägiriň beýik söz ufady Mağtumulu Prağynyň heýkeliniň ýanyna vilayet derejesinde giň gowrunly aýdym saly dawara geçirildi. Bu ýerdäki aýgylar il işleriniň hemde vilayetin muzeýlerine saklanýan gap-gaşlardyr beýleki işleriň sergileri şeýlede ýaşajak suratkeşleriň dörden surat işleri dawaranyň täsirini has artdyrdy. Dawarada gutluk sözleri bilen çykyş eden iýleşlemez berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne türkmeniň dünýä meşhur söz ufady Mağtumulunyň öz ýaşan döwrüne eden pek arzuwlarynyň häzirki ýaşaý zamanamyzda hasyl bolan nogdorsuny ýürek buýsançlaryny beýan edip hemmeleri goşa bayram bilen gutladylar. Toy mereketinin kalbyna gowun götürji, kalyp joşturji duýgulary oýaran dawara vilayetin sunugat işgärleriň şeýlede çağalar dörejilik toporlarynyň alytlary ýaňsalan, insan köňlüni heýjana getirji çykyşlarynyň hoş hawasyna ulaşyp gitdi. Bu ýerde bagşa sadanalaryň aýdymsal, tankemde folklor toporlarynyň çykyşlaryna giň gerim berli. Sunugat işgärleriň çykyşlaryna täze taryhy zamanamyzda gün saýyn rowajlanýan watanymyzyň Mehriban Akademiyanyň ýylyrt berkbetli işleriniň dünýä medeniýetiniň genji hazynasyna äger türlü goşan ähli zamanlaryň beýkemde dany şahyry Mağtumulu Prağynyň wasfy has belentden ýetirli. Emmelerde ýürek galkynlarjy duýgulary oýaran bayramçylyk dawrasynyň dowamyna ajaýyp söz ufady akyllar şahyr Mağtumulu Prağynyň durmuşyna we dörejiligine deýişli taýýarlanyň idebi saly sahnalaryň görkezilmegi bolsa, bu çäräniň many mazmuny has baýlaşdyrdy. Medeniýet we sunugat işgärleriniň hemem Mağtumulu Prağynyň şygyryýet gününiň bayramy Balkyn welaýatyna da giň erimde dawralandyrly. Bayramçylyk dawrasy Balkyn welaýatynyň Mağtumulu etrawynaky Mağtumulu Prağı muzeýiniň we medeni ýadygarlyklar toplumynyň öňündäki meýdansada başlandy. Bu ýerde dawra gatnaşçylar akyllar şahyrymyz, ruhy tejdegi äkimiz Mağtumulu Prağynyň ýagty ýadygarlygine gülleselerini goýdular.
Sonra Balkan vilayet we Magtumly itirap ýakimlikleriniň, ýaşlar guramalarının vilayet we itirap giňeşleriniň, Demokratik partiýanyň Balkan vilayet we itirap komitetleriniň bilelikde guramaklaryna bayramçylyk matlagy geçirli. Ýokary içinlige eýe bolan bayramçylyk matlagydyndan soň, oňa gatnaşylan Magtumly itirap merkezindäki Magtumly Pragy muzeýine gedelençler guralyp, ol medeniýet hepdeliginiň şäherlerini geçirilýän buýsunçly çäreleň üstüne ýetirdi. Bayramçylyk dawrasy Balkan şäherindäki Magtumly Pragynyň ýadygarliginiň öňündäki meýdansada Balkan vilayet häkimliginiň, ýaşlar guramatynyň vilayet giňeşiniň, Demokratik partiýanyň Balkan vilayet komitetiniň, vilayet medeniýet müdürlüginiň guramaklaryna geçirilip, ol türkmen milli medeniýeti dünýä ýol açýa diýilip atlandyrly. Bu ýetinçli çykyşlarda gahrman arkadagymyň faýatyny ýurdumyň medeniýet ulgamynyň ötüşlerde ruwaçlyklary barada joşgulanyň tally. Akyllar şahyrmy türkmeniň göz guwanjy gazaplanýan Magtumly Pragynyň goşgularynyň okulmagy dabaraň täsirligini hasam artdyrdy. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiň öňdöngörjülükli we parasatly siýasaty netijesinde ýurdumyň medeniýet ulgamynyň ötüşlerinden göwnleri galkynan Balkan vilayet medeniýet müdürlüginiň sunudy satlary, ýokary, ýürüýte orta hüner okuw mekdepleriniň talip ýaşlarynyň düzelen şeper hüwçüňleri bu dawral şäherinde öýleriniň joşgunly çykyşlaryny giň derejede ýaýwanlanyrdylar. Daşowul vilayet häkiminiň vilayet baş bilimi medeniýet müdürlükleriniň zenalary guramasynyň Daşowul vilayet bölüminiň kärdeşler akyşyklarynyň vilayet birleşmesiniň Demokratik we Agrar partiýalarynyň Daşowul vilayet komissiyalarynyň ýaşlar guramasynyň vilayet giňeşiniň birlikde guramagyny şäheriň binagarlyk we heýkel toplumynyň Magtumly Praga meýdançasynda nusgaw şäheriň ýadygaryny ter gülleseler oýly. Adamnyň ruhynyň hatarlary beýik şäherle bolýan sarpaňy ören berentligini ýene bir gada görkezdi. Munyň özi akyllar şähermede Magtumly Pragynyň arzulan berqarar döwletini, hormatly prezident bilen öz mehriban halkyna peşkeş bilen eşreti durmuşynyň, Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watan ýylynyň beýik tutumlarynyň ýurdumyzda dogry gollanýanyň netijesi. Soňra vilayet häkimliginiň medeniýet müdürlüginiň hormatly prezidentiň ak patat bilen ulanmagy berilen Bagtyar Damanowatynyň medeniýet koşugyna geçirilen davrada ýokary ruhany täwessendi. Davrada vilayetiň medeniýet usuny işgärleriniň taýýarlany aýdym sady çykyşlaryna giň orun berildi. Şol çykyşlarda watanymyzda hormatly prezidentiň başçylygyna maraşylýan uly ösüşlüň ýylagdy berileniň eşreti durmuşymyzyň wasfy has berentden ýetirildi. Sahnalarda zehini başlayan estrada aydımçlarına yaş yerine yetirilen tanıt kimeme halk duracılık toparlarının yürü tutayarlan çıkışları bağıtayarlık döwrüniň berent ruhunu özüne jemledi. Dabara gatnaşyjylara berqarar döwletimizde ötüşleň täze berentliklerine tarap anamlar barýan hormatly prezident we tüý sürekden hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Soňra dabara akyllar şäheriniň adyny götürýän Magtumly meýdançasyna dowam etdi. Türkmen toýlarynyň ähli görnüşlerini, däpde suwlaryny özüne jemleýän bu dabarda medeniýet usuny işgärleriniň uly toplaryna bayramçylyk sowgatlary dabaraly ýadyda oşurly. Akyllar şäheriniň sözlerine dördülen aýdymdan ýerine ýetirilmegi dabara gatnaşýanlaryň şatlyk buýsunjyny hasam artdyrdy. Şeýle dabarlar vilayetiň ähli etraplaryna giňden ýaýwanlanyrly. Goşa toy münasibetli Mary vilayetine de bayramçylyk şäherler ýaýwanlanyrlyp, olar ýokary ukrentlige wesenni. Dabara akyllar şäherimiz Magtumly Pragynyň heýkeline gül goýmak şäheretinden maşanny. Bu şany tenawaşany Mary vilayet we şäher häkimlikleriniň, vilayet medeniýet müdürlüginiň, Demokratik we Agrar partiýalaryň, Mary vilayet komitetläriniň, kärdeş akylaşyklarynyň, Mary vilayet birleşmesiniň hemde vilayet ýaşlar guramasynyň bilelikde guramaklaryny günnogaryň beýik akyllar şäheri Magtumly Pragynyň marşegeriniň iň bir gödel künjeginde oturdulan nurana heýkeliniň öňündäki toy meýdançasynda bayramçylyk dawrat geçirildi. Bayramçylyk münasibetli guralan bu medeniýet şäheri ady eýlemede bolan beýik insanyň gymmatly eserlerine vilayetiň ilatynyň berent hormat sarpa goýanynyň aýdyň alamatyny urly. Aýdym sady çykyşlar, şatlyk çubukny portatlary özüne jemläp, hemmelerde ýatan çykmajak täsir galardy. Bu bayramçylyk dawratynda Magtumly Pragynyň goşgularyna dördülen şirin aýdymlar berent teňde ýerine ýetirildi. Toy meýdançasyna ýerine ýetirilen aýdymdyr saatlar, joşguny tanslar, teatrlaşdyrylan çykyşlar berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne mehriban ýakadamyň halkymyň milli medeniýetini ösdürip, ony dünýä ýaýmak uğruna edýän taýsy tagalaryna vilayetiň medeniýet hem sungat işgärleriniň alkyşy bolup ýanlandy. Şeýle täsirli dawaralaryň biri Mary vilayet we şäher häkimlikleriniň vilayet medeniýet müdürlüginiň bilelikde guramaklaryna öz boşly binagarlyk keşfi bilen şäheriň görküni hasam artdyrýan vilayet kitapxanasynyň öňündäki toy meýdançasyna geçirildi. Medeniýet we sungat işgärleriniň hemde Magtumly Pragynyň şäheriyet güni münasibetli Marnewtgad, Mary vilayet mali orta günara goý mekdeplerine de çäherler geçirildi.
Şugun Türkmenistan'ın keserlerin yayramana şuuruşayan adattan aşar toporun mecit geçirilip, onu dövlet başımızdan büdüzümün öňüne oyan wezipelerini üstünlükli yerine getirmeň uğurlary kesiyetleneli. Häzirki döwürde dünýäde emele gelen çylşyrly ýagdaý nazar alyp, halkymyň saglygyny goramak, keterleriň öňüne almak we olara garşy görüşmek boýunça degişli maksatnamalaryň çäreler durumça geçirilýär. Hormat prezidentimiziň taşygyna laýyklykda ýurdumyzyň saglyk goraş idaralary we degişli düzümler tomus mewsüminde raýatlarymyzyň ýokary derejeli din jarşyny guramak meselelerine mühim ähmiýet berýärler. Meclisiň başyna din jarş ýerlerine degişli sarp ediş, anyklaýyş, ziýansızlandyryş we beýleki derman terişleriniň ýeterlik gorunyň bolmagy häzirki döwrüň mühim talabyna öwrülenigi barada aýdyldy. Şonlukda keterlerden goramak üçin ýetlenilen ýürüýte goruk terişleriniň üpçünçiligi, şahsy arasatçylyk kadrlarynyň birja edilişi bilen baglanyşykly meseleler hemişelik üns merkezine saklanýar. Şeýlek hem ýokanç keterleri anyklamak boýunça derur işleriň geçirilmeligi barada aýdylyp, bu gurda barly hanalaryň üpçünçilik meselelerine mühim üns berilýänligi bellenildi. Meclise çykyş edenler döwlet tarapyndan ýokary derejeli mümkinçilikleriň döredilýäni üçin arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini aýdyp, ýöňde durýan wezipelerin üstünlükli ýerine getirilmegi uğruna ähli tagallalary gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar. Şugun hormat prezident we Gurban Berdimuhammedow Türkmenistanyň keserlerin ýaýramana şuguraşýan adatdan aşar toporunyň ýol başlary bilen iş maksadyna geçirdi. Onu ýurdumyzyň raýatlarynyň hukuksyzlygyny üçin bilen baglanyşykly meseleler aralyk maksatdaşyly. Hemem COVID-19 pandemiýasyna garşy görüşmek boýunça gaýry goýulmasy güýpeler kesiyetleneli. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň keterleriň gaýramana garşy görüşýän adatdan aşar toporunyň ýol başlary bilen geçiren iş maslahatyna koronavirus pandemiýasyna garşy görüşmek boýunça gaýry goýulmasy wezipler kesiyetlendi. Döwlet başçylaryna iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen saglyk goraş we derman senaty ministri keterleriň gaýramana garşy görüşýän adatdan aşar toporunyň ýol başly Aman Epezow söz berdi. Aman Epezow şuýylyň 14-nji maýyna awada milli syýagatçylyk dowlagyna geçirilen Türkmenistanyň keserleriň gaýramana garşy görüşýän adatdan aşar toporunyň meclisinde döwlet başçylarymyzyň ýöňde goýan wezipelerini durumça geçirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Duranlyş merkeziniň we onuň şahamçylarynyň işi talablaryk ýola goýuldy. Awada milli syýagatçylyk dowlagyny din jarşy guramak boýunça ýerderli maslahatlar geçirilip, dowlukda din jarşy guramak boýunça teljerş işleri amala aşyryldy diýip toporuň ýol başlaýdy. Hatabatda bellenşäli duranlyş merkez tarapyndan dowlagyň çägindäki desgalarda ýüze çykan meseleleri desin çözmek boýunça guramaçylyk işleriniň alınıp bolýanyny bellenildi. Ýurdumyz boýunça 18 sany saglyk öýlerini döredilen nokatlarda ýylatymyzyň lukmançylyk gözegçiliginiň geçirilýänini, awada milli syýagatçylyk dowlagyna din jalmaga istek bildiren raýatlara ýaşajak mehmanhanasyndan ýollanma getirenden soňra olary COVID-19 ýokanjyna garşy öňünaş sanjymlarynyň ýerine getirilýänini hemde Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gurulugy tarapyndan bellige alınýanyny habar berildi. Awada milli syýagatçylyk dowlagyna ýylatyň arasynda ýüze çykan soraglara jogap bermek we şol ýerde din jalmagyň tertibi boýunça raýatlaryň arasynda düşündiriş işleri ýygyderli alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, awada milli syýagatçylyk dowlagyny din jarşy guramak boýunça duranlyş merkeziniň işini täze tasdiklanylan düzüme laýyklykda gurap dowam etmegi tapşyrdy. Duranlyş merkezine alınıp bolýan işler aýratynda din jarşy üçin döredilen şertler bilen ýylatymyzy habarly etmek we olaryň ýerine getirişi ýygyderli gözegçilikde saklanmalylar. Soňra hormat prezidentimiz keterleriň gaýramana garşy görüşýän adatdan aşar toporunyň başlygynyň ornatary, içeri işler ministriniň ornatary Hojan Ýadow söz berdi. Hojan Ýadow awada milli syýagatçylyk dowlagyny din jarşy guramak boýunça duranlyş merkez tarapyndan amala aşyrylýan işler barada hatabat berdi. Duranlyş merkeziniň taýdaşykly işlemegi ýola goýuldy. Şeýlek hem awada milli syýagatçylyk dowlagyna girilýän ýerde barlyk gözegçilik nokat döredilip, şol ýerde Türkmenistanyň içeri işler, saglyk goraş we derman senaty ministrlikleriniň döwlet migrasiýa gurulugynyň işgärleri tarapyndan barlyk gözegçilik işleriniň alınıp barlýanlygy, din jalmaga gelýän raýatlar üçin ýürüýte ulug gatnawlarynyň ýola goýulanlygy habar berildi. Häzirki wagtda syýagatçylyk dowlagyny jemgyýetçilik tertibini, ýol hereketiniň kadrlaryny ýanyň hukuksyzlygyny üpçün etmek üçin içeri işler idaralarynyň ýürüýte topar deredildi. Şeýlek hem awada milli syýagatçylyk dowlagyny din jalyanlara amaty şertler döretmek, hukuksyzlygy, jemgyýetçilik tertibini goramak uğruna wirur tagallalaryň edilýänligi aýdyldy.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, abada milli siýagatçyk dowluguna girilýän ýerlerde we tutuş dowlugynyň şäherine, deňiz ýakadyna ýerli içeri işler idaralarynyň işgärleriniň degişli gözegçilik işleri ýerlikderli ýola goýmalygyny belledi we bu babatda birnäçe anyk taşyklar berdi. Sonra Sağlyk Goraş we Derman Tenaty ministri ketellerin gaýramana garşy görüşýän adatdan naçar toparyň ýol başly Aman Epezow täze has netijeli vaksinalary tatyralmak boýunça degişli kararyň taslamasyny hormatly prezidentimizden garamagyny güdürledi. Hormatly prezidentimiz täze taýlyk üçin ýokary netijesi bolan vaksinalary tatyralmak barada teklibi makullap, bu boýunça degişli karara gol çekmek bilen halkymyzyň saglygyny goramak ugruna döwletimiziň ýerur bolan serişleri gaýgyrmajakdygyny belledi. Döwlet başlarymyz ýyl saglygy, ýurt baýlygy diýen asyrly ýörgülerden ugralyp, burada ýöňde durýan gözepeleriň çözüldüni, ýüren jogapkärçilikli we himme taraplaryn çemeleşilmeligini, ýurdumyzda vaksinalaryň bar bolan gorunyň üstüne gorgoşup, täze has netijeli vaksinalaryň 1,5 millionyň ibarat äýtýaşyk gorunyň düredilmeligini aýtdy. Bu babatda ministre anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz täze koronavirus ýokanjylygyň bütün dünýäde giňden ýaýran pandemiýa şertlerine, ýurdumyzda bu ýokanjyň aralaşmagyny öňüne almak hemde raýatlarymyzyň saglygyny goramak üçin ähli ýerur işleriň durumçy geçirilýänini belledi. Görün şäherlerimizin netijesinde häzirçe ýurdumyzda bir ýokanç ketelinen ýagdaý ýüze çykarylmady. Ýöne muňa garamazdan biz ýurdumyzyň taýlyk goruş idaralarynyň maddi enzamynyň binýadyny güýçlendirmelidir. Täze koronavirus ýokanjylygyň ýaýramyna garşy goşmaçy görüş şäherlerini görmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başlarymyz dürli ýokançlaryň ýaýramagynyň öňüne almak we raýatlarymyzyň saglygyny goramak üçin abada milli siýagatçyk dowlugyny dolanyş merkeziniň döredilýändigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz dolanyş merkeziniň işini güýçlendirmek üçin merkeziň ýol başlaryny çalışmak barada karara gelenligini aýdyp, bu baradaky hemde ketellerin gaýramana garşy görüşýän adatdan naçar toparyň düzümini tasdiklamak hakynaky resmi nameler gol çekdi. Sonra hormatly prezidentimiz Sağlyk Goraş we Derman Tenaty ministri ketellerin gaýramana garşy görüşýän adatdan naçar toparyň başlygy Aman Epezow ýüzlenip, diň jaş mögsümi döwründe ýurdumyzyň guruk howal dowlugy girýänini nazara alyp, ketellerin gaýramana garşy görüş şäherleriniň keskitlenen düzgünlerine laýyklykda alınıp barylmalygyna üns çekdi. Şunlukda degişli aralygyň saklanmagy, agyz burun örtükleriniň ulanmagy we şahsy arasaçylyk kadrlarynyň bir jaýdylmagy möhüm talap bolup durýar. Döwlet başlarymyz dowlukda deňiz suwynyň we howasynyň bakteriologik barlaklaryny ýerderli geçirip durmagy, ýurdumyzyň epidemiologik ýagdaýyna günnelik teljer işlerini geçirmegi we ony bir gözegçilikde taklamagy taşyrdy. Hormatly prezidentimiz toparyň başlygynyň ornatary, içeri işler ministriniň ornatary Hojan ýadyba ýüzlenip, dowlukda ýanyň howpçylygyny ipçin etmek, içeri işler idaralarynyň nowatçylyk edýän döwrüne bellilen tertipde ruhsatnama resmileşdirilen adamlary, olaryň şahsiýetini tasdiklayan resmi namasy esasyna dowluga goýbermek, dowluk üçin ýetlenilen uluglaryň ýürüýti duralgalarda durmagyny ipçin etmek hemde din jaş dowlugyna girmäge diňe ýürüýtirilen uluglary ruhsat bermek meselelerine üns berilmeligini tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz iş maslahatyny jemläp, ýöňde bolan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi. Indi bolsa hormatly prezident bilen gol çeken resmi namat bilen tanşadýas. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne ýylatyň saglygyny berkitmek hem ýokunç keselligiň öňüne almak boýunça geçirilýän işleri hasamy güýçlendirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň Sağlyk Goraş we Derman Tenaty ministrligine 1.500.000 doza COVID-19 ýokunjyna garşy vaksinany satyn almak barada Hytaý Halk Respublikasynyň China National Biotech Group Company Limited kompaniýasy bilen şertnamany baglaşmaga ygtyýar berildi. Häzir günlerde gydygalanan dowam edýän gallar ony şertnamalaryň boşlamalaryny üstünlikli ýerine ýetirýän etraplaryň sany gün saýyn artýar. Balkyn welaýatynyň Bereket daşy welaýatynyň ruh berend etraplarynyň hatly satlary buğday öndürmegiň şertnamalaryň boşlamasyny üstünlikli ýerine ýetirdiler. Balkan welaýatynyň Bereket etraplarynyň bagy daýganlary bar bolan giň mümkinçilikleri netijeli peýdalanyp, buğdaýyň bitkinlik hasylyny östürip ýetişdirmegiň we öz wagtynda isripsiz ýynamagyň hötdesinden geldiler. Etrap boyunca jemi 18.400 hektar meýdanda eklen galladan 29.500 tonna buğday hasyly alınıp, meýilnama üstünlikli ýerine ýetirildi. Şuňlar ekin meýdanlarynda hasyly soňky dänesine çenli ýygyna almak işi gowşamaýan depkinlerde alınıp barylýar. Ýetişdirilen bol hasyly öz wagtynda we ýetkiziz ýygyna almakda
Arkadan prezidentimizin daşary ýurtlardan satyn alyp beren ähli amatlyklar bolan kuwatly kombaynlary, kärendisi daýhanlaryň önemli dayanjyny öwrüli. Kämil gallorjy kombaynlar mögtümiň bütün dowamynda bökdönçide işledildi. Etrawyň mehanizatorlary, awtolog sürüjüleri hem büyük mögtüme işin gatnaşdylar. Etrawyň medeniýet otunuly saatlarynyň günortan ara kesmesinde gallaçlaryň arasynda idigderil bolup, öz döwrap aýdymsalary bilen olaryň armasyny ýetirip durmaklary hem orogyň ýokary önçülük görkezleri bilen tamamlanmagyna aýgytly täsirini ýetirdi. Tawşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklaryň öz wagtynda ýola goýulmak bolsa, hasyl saatlaryny täze dähmet ýeňişlerine ruhlandyrdy. Şonuň üçin kärendişleri buğday orulan meýdanlardaky samanlar ýygnap almak, ol ýerleri ekşe, ýergödünden taýýarlamak üçin sürüm işlerine hem eýýamdan guramaçylykly girişdiler. Kärendişleriň, mülkdarlaryň, ýer eýeleriň tagalary bilen gadanlan bir ajaýyp tähmet ýeňişi berki de trawynyň bagy daýhanlaryny çäksiz buýtandyrýar. Ajaýyp tähmet ýeňişini gadanmagy başaran berki de trawynyň gallaçlary halal tähmet çekmäge döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda alkyş döwlerini aýdýarlar. Daşuwul vilayatynyň ruh bilen trawynyň daýhan birleşikleri hem hususy ýereýleri Türkmenistan parahatçylygyň we anşmagyň Watan ýylynyň buğday row mewsumynyň öň hatarlaryna bolmak başardylar. Şu ýere trawynyň zähmi söýür gallaçlary ekşeçilen ýerlerde buğdaýyň bol hasylyny kemale ýetirmäge başardylar. Ýylyň dowamyna şeklene azy berlikli zähmet özi munasyp meýwesini berdi. Milli liderimiziň owa hem owa adamlar barada edýän uly aralary şeýle üstünlük guraganmaň göz başyna durýar. Şuňlary gallaçy ýereýleri köp zähmet siňdirilip kemale ýetirilen hasyly ýetkisiz ýygnap almagy hem ýyly has ýuqary tejribesini öz öňlerini baş maksat edip goýdular. Etrap häkimliginiň jemgyýetçilik guramlarynyň medeniýet bölüminiň Agrar partiýanyň etrap komissiyanyň ýürütme meýilnamalykda iş üstünde guraýan hyzmatlary täzeçiligi hem ruh höwnetligini tapawdyny. Dawarly portatlarda öňde barjy gallaçlary hem kombaynçylary jemgyýetçilik guramlarynyň sowgatlarynyň goşulýanyny bellemek möhümdir. Ýere-ýerler bilen hasaplaşyşlarynyň öz wagtyna geçirmegi mewsumyň hormatly prezidentiň tawşyryklaryna laýyk derejede geçirilýän şaýatlygy diýär. Gallor onuň barha güýçli depunlary ebolýan häzir günlerinde oruk geçirilen ýerlerde famany ýygnamak, sürüm işlerini geçirmek işleriniň utguşykly dowam etdirilýänini bellemek möhümdir. Şun Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow Türkmenistana resmi sapar bilen geldi. Ýokary derejedäki türkmen-qırğız gepleşikleri däp bolany döwlet tarapdaşlaryna täze üterge berer. Aşgabatyň halkara huwamindiligine Qırğız Respublikasynyň prezidentini ýurdumyzyň resmi adamlar garşyladylar. Qırğız Respublikasynyň başçylygynyň awtomobil kerwani huwamindiligine sapar mahaly kabulxanasy ýerleşýän Owuzkent mehmanhanasyna tarap urdy. Günüň ikinji ýarmynda prezident Sadyr Japarow Türkmenistanyň ilkinji prezidentini hatyrlamak maksat bilen gypçaga bardy. Hemem bu ýerde ýerleşýän aramgaýakda gül leselerini goýdy. Şeýle hem olu Türkmen maşynyň ruhy meçidine baryp gördi. Soňra berent mertebeli mehman paýtatymyň günorta günjüne ýerleşýän Türkmenistanyň garaşçylyk binasyna gül goýdy. Asyrly däbi ura Qırğız Respublikasynyň prezidenti bu ýerdäki hormatly mehmanlaryň seýilgäkini iki döwletiň we halklaryň meýdemez dostunyň nişan hökmüni bagna halna oturtdy. Bu ýerden Sadyr Japarow ýurdumyzyň Söwda Senagat idarasyna bardy. Hem Türkmenistanyň eksport haritlarynyň sergisi bilen tanışdy. Şeýle Türkmen-Qırğız ykdysady forumuna gatnaşdy. Şuňýaly iş ýurtçaýlar şu ýyl garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk senetini dawranýan ýurdumyzyň ýeten derejesine hem ägir uly ykdysady kuwatyny açyp görkezmek üçin netijeli çäre bolup hyzmat edýär. Bu ýerde Newtgal toplumynyň senagat we guruluşyk önümçiligi, energetika dokme senagaty, guruluşyk hem binagarlyk, sowda hem daşary ykdysady araknaşyklary puduklarynyň, döwlet harit şymal birjasynyň, Türkmenistanyň senagatçylar we telekeşler birleşmesiniň, onlarça hususy firmalaryň hem kompaniýalaryň ýokary hili önümleri, dürli ura boýunça götürilýän hyzmatlary giňden görkezilýär. Şunu täze tehnologiýalary, innowasiýalara möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi ýurdumyzda daşary ýurtlaryň getirilýän haritlaryň orun tutýan önümçiligi hem eksport önümleriniň mukdaryny artyrmak boýunça güýdipärän üstünlikli amal aşyrylýanyny anladym. Sergiň aýratyn bölümi maýy goýum guruluşyk toplumuna başlanýar. Soňky ýyllarda ulanylmagy beren köp sanly senagat hem durmuş maksady desgalary hormatly prezidentiň amal aşyrýan syýasatynyň anyk meýwesi. Onu ösüşiňe berentliklerine tarap anamly gadam urýan watanymyzyň ykdysady kuwaty aýdyn görnýär. Ýaşaýyş şäherläriniň guruluşygy ýyl-ýyldan artýar. Guruluşyk senagatynyň kuwaty ýokalanyýar. On kerhanlary sement, kerpiç, turwy önümlerini, magdanlar, örtük hem bedeg serişlerini, boýaglary hem ýerli çymalan taýýarlanýan beýleki guruluşyk serişlerini önürmekde işeňlik görkezýärler.
Dokument Senat Ministrliginiň bölümleri täze enjamlar hem ekologiýa taýdan arasy öňde barjy tehnologiýalar öňçüdilen önümçilik kuwatlyklaryny görkezýär. Olarda naq paxtadan, ýüpekden, örmek hem beýleki görnüşli matalardan taýýarlanan önümlüň köp görnüşler görkezilýär. Aşgabatyň dokument toplumy hem Türkmenbaşy jins toplumy ýokary hili hem köp görnüşli. Şeýle ýurdumyzda we daşar döwletlerde uly islegden peýdalanýan önümlerini görkezilýär. Türkmen halary milletiň bahasy baýlygy bolup durýar köp asyrlaryň dowamında halkymyzy el hallaryny dokument hem olaň şeperçiliginiň gizlin sirlerini aýawl saklap kemilleşdirip biziň gündemimize getiripdir. Halkymyzyň milli buýsunçy bolan hallary dünýä ýüzünde şeperçilik ähmiýetini getirmän halkar derejesinde beýik abraýa eýe bolýar. Deriýe plastik hojalyk jemgyýetiniň bu sergide täze önümlerini hödürlemegi Kyrgyzstanyň wekiliýetine uly gyzyklanma döretdi. Ýergelen aýsa Türkmenistanyň Kyrgyzstana urulýan haritlaryň esasy beroni Deriýe plastik hojalyk jemgyýetiniň halk hojalygyny senat önümçiligini gönükdirýän önümlerde diýär. Türkmen önümleriniň ýokary hili ekologiýa taýdan arasalygy, arzanlygy, Türkmen Kyrgyz söwda gatnaşyklarynyň ýokary derejede ýoly goýmagy şertlendirdi. Dostlukly ýurduň wekiliýeti Deriýe plastigiň dürli görnüşli önümlerini bolan islegilen ýokarda ona aýratyn belediler. Şu nukda nazardan hyzmatdaşlygyny germini giňertmek boýunça gepleşikler işleňleşdirilýär. Deriýe plastik hojalyk jemgyýetiniň önümlerini Kyrgyzstanyň uly isleg bilerlerliğini, soňky ýyllardaky bu jemgyýetleriň Kyrgyz telekaçarynyň söwda gatnaşyklarynyň netijeleri aýdyn görkezýär. Daşary ýurtdan öňde barjy degişli kärhanlar bilen hyzmatdaşlyk esasyny önürleýän önümleri ýokary taraplara dol laýyk gelýär. Hemişe göldegde ösen ösegleri kanatlandyrýan önümleri önürmekde ýygyları kemilleşmek Deriýe plastik hojalyk jemgyýetiniň üstünligini üçindir. Häzirki wagtda Deriýe plastigiň önümleri Russiýanyň, Özbegistanyň, Owganystanyň, Gazagystanyň, Gruziýanyň, Kyrgyzstanyň, Belarusyň bazarlaryna uly islegden peýdalanýar. Türkmen önümlerini daşary ýurtda sarp edilen isleginiň ýygyları artmagy ýöne ýerden näler. Çünki biziň ýurdumyzda önülen önümleri hiliniň dünýä ýuruna laýyklygy, ekologiýa taýdan arasalygy, bahasynyň arzanlygy bilen tapawutlanýar. Önüm önerjilerimiz bilen hyzmatdaşlyk boýunça toplumlaryny alyp barýan işleri Türkmenistanyň dürli ururdaky eksport mümkinçiliginiň ýokary depgine eýe bolýanyny görkezýär. Elektron senatyny ösürmek hem uly isleglerliýäne daşary ýurtlaryň önümçiligi bilen munasip bäsişi ukyply. Haritlary önürýän senaty guruluşyk önümçiligi ministrligi bilen birlikde döredilen aýdyň nijeleri hojalyk jemgyýetiniň täze döwrwap innovasiýon tehnologiýalary, telewizorlary, soňgudyjlary, el telefonlary, häzirki zamana lampalary Kyrgyzstanyň wekiliýetine uly gyzykma döretdi. Elektron senatynyň ilkinji nusgasy birlikdäki aýdyň nijeleri hojalyk jemgyýetiniň baý tejribesi, hyzmatdaşlygy giň mümkinçilikler açýar. Munyň özü Türkmen Kyrgyz gatnaşyklaryna ýokary netijeler üçin Innovasiýon önümçiligi döretmekde uly tejribe toplany Miweli ülke hususy kärhanasynyň işçileri Kyrgyzstanly hyzmatdaşlaryny ünsün çekdi. Bu kärhana miwe gögönümleri önürip olardan dürli içgilere taýýarlamagyň innovasiýon taslamasyny köderleýär. Önümleri saklamak boýunça desgalan gurulmagy Miweli ülke kärhanasynyň esasy urbar durýar. Türkmenistanyň Senagatçylyk telekaçar birleşmesi sergide köp sanly hususy kärhanalaryň önüren haritlaryny görkezdi. Bulan hataryna owy hojalygyna adyk senatyna degişli önümlerim bar. Şeýle bu ýerde zamana ýaşaýşy toplumynyň hem senat kärhanalarynyň şekilleri görkezilýär. Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow hem oň bilen belegilenen wekiliýetiniň azalary Türkmenistanyň eksport haritlarynyň sergisi bilen tanışlygy tamamlanandan soňra Türkmen Kyrgyz ykdysady forumuna gatnaşdylar. Duşun gün tertibinde iki ýurduň söwda ykdysady eksport we maýy goý mümkinçiliklerini durmuşa geçirmek bilen baglanyşykly meselelerine giň toplumy girdiler. Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti ýygnanyň öňüne çykyşyp mehmansewer Türkmen topragyna mähirli kabul edilenligi üçin hoşalyk bildirdi. Hem biziň ýurtlarymyzda hem halklarymyzda birleşdirýän taryhy medeni umumlygyň iki tarapdan gatnaşyklary ösdürmek üçin möhüm şert bolup durýanyny anlatdy. Kyrgyzstanyň uly wekiliýetiniň gatnaşmagyna amalaşdyrýan saparmady biziň döwletimiziň Türkmenistanyň özara bähli hyzmatdaşlyga taýýarlygyny alamatlandyrýar diýip belent mertebeli mehman aýtdy. Kyrgyz lideri söwda ykdysady ulgamany energetika, uly we beýleki birnäçe pudoklary hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uglarynyň hataryny görkezdi. Şeýle medeni insan-perwer, bilim we sport ulamagyňça iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklary mundan meýlegim ösürmegiň hem höwüslendirmegiň möhümdigini ataldy. Soňra forma gatnaşyjylary çykyşyp dürli ulanlarda netijeli hyzmatdaşlyk üçin giň mümkinçiliklerini bardygyny aýtdylar. Hem ony durmuşa geçirmek boýunça teklipleri beýan etdiler.
Türkmenistan'ın wekilleri öz çykyşlaryna hormat prezidentiň alyp barýan ykdysady syýasatynyň ileri tutulýan uğurlaryny beýan etdiler. Dünýäniň beýleki döwletleri, ýeri halkara maliýe idaralary hem öňde barjy kompaniýalar bilen özara bähli hyzmatdaşlygy üstürmek bu syýasatyň möhüm uğurdur. Sebit oýunçy goňşy ýurtlar şolsany Kyrgyzstan ýani netijeli gatnaşyklary putulandyrmak hem giňeltmek ýurdumyň daşary syýasatynyň möhüm uğurlarynyň biridir. Bu dostlukly ýurdun halky bilen türkmen halkynyň gadymdan ýana dostluk gatnaşyklary hememe taryhyň dowamyna kemaly bilen medeni we ruhy ýürelgelerini umumyra birleşdirýär. Nevit gasenatyny hyzmatdaşyk aralyk maslahatçylygyny esasy meseleleň biri boldy. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň energetika syýasatynyň ýalňyş energetika toplumynyň hemme tarapaýyny ösürmegine hem oňa dünýä energetika ulgamyna işin goşuşmagyna gönükdirleni beleneli. Energiýa terişlerini dünýä bazarlaryna iwermeň eksport uğurlarynyň germini giňeltmek ýurdumyň energetika strategiýasynyň möhüm bölegdir. Qırğız Respublikasynyň işe ýurlar toplulugynyň wekillerine Türkmenistanyň döwlet hariçy mal birjasynyň üstü bilen Türkmengaz döwlet konserniň kärhanlaryna hem Türkmen maşydaky nefti gaýta direnşýän zawodlar toplumyny öňürleýän önümleri satyn almak mümkinçiliklerini öwrenmek teklip edildi. Masada gatnaşyjylaryň beleşleri ýaly himiýa we dok mesanaty, owy hojalyk puduklaryna, elektr energetika toplumyna hyzmatdaşyk üçin uly mümkinçilikler bar. Işiň netijeli ýagdaýda geçen formaň çäklaryny iki ýurdun ministrliklarynyň hem puduklaryny durandyrýan edaralaryň, döwlet we hususy kompaniýalarynyň wekilleriniň arasynda iki taraplaryň gepleşikleri geçirildi. Şolaryň dowamyna täze işe gatnaşyklary ýoly goýuldy. Hyzmatdaşyk üstürmegiň mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşyldy. Hemme geljek gatnaşyklaryň mailnamalary anyklaşdyryldy. Formaň çäklaryna türkmeni örümlerine satylmak boýunça degişli resmi namalary gol çekildi. Munyň özi iki ýurdun arasyndaky sowda gatnaşyklarynyň täze tapgyra çykarylmagy üçindir. Dostlukly ýurdun sarp edicileriniň biziň ýurdumyzda öňürleýän ýokary hili önümleri seginiň barha artmagy Türkmenistanyň önümçilik kuwatynyň ýokurlanýanyny tasdiklar. Şun deýin şununy hormat prezident Gurbanuly Berdimuhammedow köpetdaňy tönäki gözel künjeklen birine ýerleşen Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltyka açylyk toplumyna borup insan gylykly bedewler bilen diýdarlaşdy. Mehriban arkadağımada teker bilen Türkmenistan'ın prezidentinin ahalteka açılık toplumuna gelip, bir yerde şu yıl Türkmen bedewinin milli bayramının hormatına kurulan davranın çayaklarını, Aşgabat şekerinin 140 yıllık münasibetli, payitahtımın ilatının adından özüne şanlı senem münasibetli soğut verilen Ak Şeker adlı bedew bilen diýdarlaşdy. Arkadağı prezidentimiz Ak Pata hem de Damana adlı bedewlerin nesli bolan 2019 ýylda doğulan Ak Şeker bilen bir sellem gezip etdi. Şöhratly Eýberdi telekanyň nesil ugruna degişi bolan bedewiň beden guruluşy, onuň gözelligi, ahalteke bedewlerine mahsus aýratynlyklary doly özüne jemleýär. Asyrlaryň dowamynda türkmen seyisleri ahalteke bedewlerini kämillik derejesine getiripdirler we olaryň ajaýyp häsiýetlerini saklapdyrlar. Türkmen bedewleriniň ýüpek ýarlary, gelşikli beden guruluşy, yeňil hereketleri we güýç kuwaty, ahlasly seyisleriň halk seçkiçilerinin öz hünärlerini bilinç derece yitirenliklerinin aydın netijesidir. Sonra arkada prezidentimiz Hanmek adlı bedewe atlanıp, onu çapuk ýodasyna çykardy. Hemde behişli bedewiň aýygyny ýazdy. Bu görnüşler insan bilen bedewiň aýrylmaz ara baglançygyny, milletiň bu ýysanjyna öwrilen ajaýyp bedewleriň, ýurdumyzda giňden tutulýan toý bayramlaryň esasy bedegleriniň biridigini alamatlandyrýar. Türkmenistanyň özüşleriň we beýik geňişleriň bilintiklerini tarap, batly adamlary bedew badyna meňdedilýär. Ata-babalarymyzyň tutunýarly zähmeti bilen mukaddes türkmen topragyna geçişdirilen we ajaýyplygy, fiýratlylygy hemde ýannamlygy bilen şan şöhraty eýe bolan behişli bedewler halkymyzyň milli gymmatlygydyr. Olar bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň toý bayramlarynyň, şany senleriniň esasy bedegidir. Häzir ýurdumyzda atçylygy ösdürmek we ahalteke bedewleriniň tutuş dünýädäki şan şöhratyny artdyrmak boýunça netijeli çäreler geçirilýär. Atçylyk pudugyny alymy taýdan ösdürmek, bu ýurdaky amala aşyrylýan işleri ýygyderlik kämilleşdirmek üçin niýetlenilen döwrewap atçylyk sport toplumlaryny gurmak meselelerini aýratyn ähmiýet berilýär. Arasdaganly ahalteke bedewlerini köpeltmäge, bu togumy kämilleşdirmäge hemde ajaýyp togumçylyk häsiýetlerini ösdürmäge ýürütülýän dürli ýurtlaryň atşynaslarynyň duşuklary hemde ýödary gatnaşyklar üçin netijeli gurama öwrülen halkara ahalteka atçylyk assosiasiýasynyň giňerimli işi
bekiçli bedewlerimizin tutuş dünýäde şan şöhratyny artdyrmaga ýardym edýär. Bugün ýurdumyzda atçylyk puwdugynyň okgunly ösdirilmegine itergi bermäge, at çapşyklaryna, atly sportyň dürli görnüşleri boýunça ýarışlarda, hyzgysanyna konkur hemde at üstündäki milli oýunlary boýunça bäsleşiklerde üstünlükli çykyş etmäge okuyuply türgenler taýýarlamaga uly üns berilýär. Bu bolsa milli atşynaslyk täýäpleriniň döwrebap derejede üstürilýändiginiň subutnamasydyr. Taryhyň dowamyna at çapşyklary türkmen halkynyň durmuşyny mühim orny eýleýän bayramçyk dawralarynyň, şanly toýlaryň esasy ýaraşygydyr. Toýlaryň bedegi bolan ganatly bedegler bolsa halkymyzyň ýakyn hemrasyna, sirdaşyna gülli. Bugün pederlerimizden miras galan asylly atşynaslyk ýörelgeleri, mehriban arkadagymyzyň taýsy tagallary bilen döwrebap derejede ösdirilýär. Ahal teke bedegleriniň gözelligi, paýgaty hemde öz bolşulygy dünýä atşynaslaryny özüne belli edýär. Görşüňiz ýaly, bir ajaýyp pursatlar ýüzýyllyklaryň dowamyna insan bilen bidegiň arasynda emele gelen ruhy ara baglanşygy ýüze çykarýar. Häzirki wagtda munyň özi türkmen atşynaslygynyň hemde atçylyk sportynyň ösüşiniň täze tapgyrynyň binýadyny öretdi. Hormatly prezidentimiz türkmen atlarynyň taryhynyň we öz bolşy gylyk häsiýetleriniň düýpli öwrenilmeligini hemde gadymy feýçilik görelgeleriniň döwrebap ösdirilip, geljek nesillere ýetirilmeligini aýratyn belliýär. Türkmen feýçleri we atşynaslary behiçli bedewleriň arasynda ganly tokumyny saklamak, ady rawayaty öwrülen atlary feýçlemek işini kämilleşdirmek boýunça düredilen giň mümkinçiliklerden peýda gylyp, netijeli işleri durumça geçirýärler. Bugün tutuş dünýäde meşhur bolan ýellin ýuruk ahalteke bedewleriniň şöhraty bilindi gally. Ady rawayaty öwrülen ahalteke bedewleriniň watanyna atçylyk puwdugynyň we atçylyk sportynyň ösdirilmegi orny hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna giň möçerli işler durumça geçirilýär. Bu bolsa türkmen atlarynyň dünýä ýüzündäki awraýynyň hemde şöhratynyň bilindi galmagynyň baş şertini emele getirýär. Soňky ýyllarda ahalteke bedewleri halkara derejesinde geçirilýän bäsleşiklere gatnaşyp, baýrakly orunlara munasip bolýarlar. Milli liderimiziň başlangyjy bilen her ýylyň aprel aýynyň soňky ýegşenmesinde türkmen bedewiniň milli bayramynyň bellenmegi, Türkmenistan paragatçyň we ananşyň watan şygar bilen geçýän şu ýylda türkmen alabaýynyň bayramynyň hem bir milli bayram bilen bilelikde geçirilmegi, şöhratly pederlerimiziň dünýä beren milli gymmatlyklarynyň ähmetiniň ýokarydygyny we ýoňa ýurdumyzda uly üns berilýändigini alamatlandyrýar. Şeýlelikde mehriban arkadagymyzyň iýlikderli tagallalary netijesinde asyrlaryň we nesilleriň ara baglanşygyny özüne jemleýän milli ýörelgeler giňden wagt edilýär. Bu bolsa nusgulyk derejäge göterilen milli ýörelgelerimiziň dowamaty atarylmagyna giň ýol açýar. Kämilleşmek, tejribeleri artyrmak, ýa-da geçirilýän sport bäsleşiklerini esasy güdäp häwurlýar. Bu ýagdaý ýarşlaryň gyzykly bolmagyny öpüşnedýär. Ýokary guramaşylygy beslenýän sport bäsleşikleri usatlyň kemaly gelýänini äşkar edýär. Sport we ýaşar täze ministrliginiň meýnamaty esasyna basketbol boýunça paýtatymynyň açyk çempionatynyň her bir duşşugy çekilişlik häsiýeti bilen tapatlandy. Toparlaryň arasyndaky ýaşlarda ýeňişe bolan ihlas aýdyň duýuldy. Oýunlar ökdüleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Duşla turganlaryň kämilleşmegine ýardym edýär. Çekilişli oýunlar tejribe toplamak babatyda ähmetlidir. Usatlyk artyrmakda öz boşly mektebi öwrülýän ýaşlarda esasy güdäp ýokary netijeleri gadanmak bolup durýar. Bu ýagdaý aşgabat şeýlerin sport we ýaşar täze baş modelynyň guramagyna geçirilen ýaşda aýdyň ýüze çykdy. Gadakly oýunlar netijesinde paýtatymyzdaky 9-njy sport mektebiniň topary 1-nji orny eýledi. Her bir turganyň goýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljeki üstünlikleriň özenler. Sport bäsleşiklerine ýokary netijeleriň gadanylmagy aýratyn bellälikdir. Hormatly şäherlik, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barda ýurdumyzyň gidrometeorology barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize getirýäs. Salam alayk edýärler. Hormatly ýerleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň aralyk dogry dowam edýär. Mehriban adamlar, geliňler bolsa iýun aýynyň 28-den iýul aýynyň 4-ne çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerini hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım.
Yani gelecek heptäniň dowamynda ýurdumyzda çäýine gün ortagyň watardan yssyk hawa akymynyň aralaşmagy netijesinde howanyň gejeki temperaturalarynyň ýokary derejede bolmagyna garaşylýar. Has takygy. Ýurdumyzyň Balkany welaýatyna az bulutly, kepden ikinji ýarymyny üýtgäp duran bulutly hawa bolup, demrat gün watardan gün ortagyna ora ornyt gediýän tezlik sekundda 8-13-dan 10-16 metr ýetýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 21-26 gradusdan 30 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 39-44 gradus ysy, welaýatyň kanary etraplaryna 30-40 gradus ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahaly welaýatyna az bulutly, kepden ikinji ýarymyny üýtgäp duran bulutly hawa bolup, demrat gün watardan gün ortagyna ora ornyt gediýän tezlik sekundda 7-12-dan 10-16 metr ýetýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 21-26 gradusdan 30 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 30-40 gradusdan 43 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mary welaýatyna az bulutly hawa bolup, demrat gün ogurdan tezlik sekundda 6-17-dan 10-15 metr ýetýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 19-24 gradusdan 28 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 30-40 gradusdan 43 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Diýaranyň Lýap welaýatyna az bulutly hawa bolup, demrat gün ogurdan tezlik sekundda 8-13-dan 10-16 metr ýetýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 19-24 gradusdan 29 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 30-40 gradusdan 43 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşgat welaýatyna az bulutly, kepden başyna we ikinji ýarymyny üýtgäp duran bulutly hawa bolup, demrat gün ogurdan tezlik sekundda 6-17-dan 10-16 metr ýetýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusdan 29 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 36-41 gradusdan 43 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň Daşgatda az bulutly, kepden ikinji ýarymyny üýtgäp duran bulutly hawa bolup, demrat gün watardan gün ortagyna ora ornyt gediýän tezlik sekundda 7-9-dan 10-13 metr ýetýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 23-25 gradusdan 29 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 38-40 gradusdan 42 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 28-nde magnit radiýasiýasynyň durnuq ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz iýun aýynyň 28-inden iýul aýynyň 4-ne kepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlaryny hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Edid watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň maçarynyň gadadan 5 göterim artmagy bilen baglanşykly hawa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem Thomas pastyny howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasla wara geyinmek maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bu günleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şundan Watan Habarlary repressiyony jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösşüreýär. Ähli ösşüriň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolan, ededileşer.